ähli orlar mermek diýer. Eýtem de merw, ähin şäherdi. Marynyň geçmişi, edil onun üstüne, müňgilliklaryň dumany gaplan ýaly, ören, syrly. Hatta bu kadim şehrin yaş hakkında da alımda kesinlikle bir fikir yok. Yöne, bir zat böyle anım. Merv, Güllebesen kadimi Markiyana'nın payitahtı. Kerven yollarının hem mühim bir satırlıdır. Inni bu yerlerin käbir maglumatlarda ma'lum edilmegine göre, orta asırlarda ilat sanının milyondan hem geçenlik hakda aýdylanlary gödüňüne getirmekdi. Bıdım yatan kocaman merv toplumunun assam tarih, üssem tarih. Eyyamlar aylanıp döwürler dönüp, bu kadimi merv, ençe ayak kurup, ençe ayak yıkılıptı. Yeni yumurlup, yeni gurluptu. Yereýän öz burun merv var. Zoroastrizm'a degişli edebiyatlarda bellinmegine göre, Hırat, Balx ýaly şäherlerden soň üçüncü bolçuluk hudaýy Merw'de ornalandyr. Ýerki döwürlerde Merwi täzirleriň hemde alymlaryň şäher diýip adlandyrypdyrlar. 11-nji asyrda da adatça Badar gulleri edil häzirki 21-nji asyrdaky ýaly daň atmagy bilen başlandyr. Minara çykyp adançy dindarlary ertir namazyna çagyrypdyr. O tatyanlar özlerinin kemişelik alcılarına kömür közlerini paylattırlar. Sonra Badar meydançatynyň Seljuk sultanlarynyň mekany bolan Şähriýararka baglygynyň depeti, şäheriň darajyk eglem muğram köçeleri, ähli ýytlardan Rüstem welýän çörüň ýyty bilen örtülipdir. Darajyk köçeler çeşmejikler ýani köp adamly balarlara tarap akypdyr. Giden ulu mahallede her hili renkli selleriler, tahyallar, ýalyklylar, terpekliler, bagarlylar gözüne ýerýän eken.
türlü ýurtdan gelen can atandan bir zat satyn almam ýa-da satmam ýa-da haýsydyr bir zaty alış-satış etmem aladatdan bazar aldatdy. Mer bazaryna bolsa göwnüň isläni tap bolýar ekeni. Açık asmanyň astyndaky müzeýe öwürler bu uly giňişlikde soňky 25 asyryň taryhynyň ýyllaryny görüp bolýar. Ýaýlyp ýatan bu meýdanyna bir mahallar illuslar hayran galynan tägin şäherim aýry-aýry arheolog ýadygarlyklar bar. Şolaryň iň meşhur bolsa, Günnäger arhitekturasynyň gaýtalanmajak eseri diýilip ikrar edilen Sultan Sanjaryň aramaýagydyr. Bu bina Sultan Galanyň merkezinde ýerleşip, Beýik Selçuk türkmenleriniň iň soňky hökümdary Sanjar Sultan Henid aýatda diýilke, ebedilik mekany hökümünde salnypdyr. Binanyň içinde gümmediň aýlygynyň erňeginde guruluşy ýol başlyk eden ustalar ýatypdyr. Oňa Muhammed as-Sarasy diýildir. Bu ussa hakynda başga maglumat saklanmadygan bolsa, Guran binasyny görüp, bir on büyük döwrüň beýik arhitektorlarynyň biýigini bilýär. Adim bir kitapda şeýle bir rowaýat bar. Ene şeýle zoplam. Men size şu rowaýaty gurrun berýin. Sultan Sanjar bina gallaryna oňa juda uly bir agaç gerek bolupdyr. Olar ýa agaç bolsa, Merwde ýaşaýan bir aýalda bar ekeni. Sultanyň wezir-wekilleri şolagaty sorap, ol aýagyň ýanyna baryp, eski pul ödürlendirler. Emma ol aýagylar aşmandyr.
Hatta baş veli'nin öğüdü var. Nece yalvarsa da netice verme. Borluşuk bolsa topta ya. Ine onsam, bu vaka sultanın özüne var diyeceğe. Ine onsam Sultan Sancar'ın özü, hut şu ayağının yanına var. Sonra oraya sultanı onu koruma dedi, saçak yanında. Sultanın yanındakileri, komşu oğlumları hiddetler. Ağacı olsa, yöne şeyle verip koyuverdir. Bu toprak hakkında, bu giden kalalar hakkında bir giden rivayetler köp. Yine Arımek hakkında, sultanın asman kertine aşık boluş hakkındaki rivayeti men size aytıp vereyim. Yine onsoň Sultan Sancara asmandan bir peri indirildi. Onsoň ol peri sultanın önüne 3 tane şert koydu. Ana onsoň birinci şerti oňaýdanna şerti ol peri ayalı saçını darap durka ona seretmen däl eken. İkinci şerti haçanla ayalı yörep barýaka onu darapda seretmen däl eken. Üçüncü şerti bolsa ol perinin birinden uçaklanman däl eken. Eger şu şertlerin biri berra edilmedi halatynda sultan özünün peri gelininden mahrum bolmaly ekeni. Ine onsoň sultan riwa denen bilen eski wagt asuda durmuşdy. Ağzı bir yaşa. Kangal cellatlar, gözleri hunluğurdur, kafdiler bıçağınadır. Saçları zınnardır, bir veba ağyar, ölürdüm bir nurvat, maksadın ne var? Meni hicr odunu, yakama bir şun var. Aşkım bilen bollum, pervanımdır. Bara bilmen, yarımını erkeylep, giyre bilmen sarvağını orkeylep, yar meni erkeylep, tuttu berkeylep, meni sallay, gam bahrını, karkeylep. Bara bilmen, yarımını erkeylep, erkeylep. Aşkım bilen bollum, pervan. Görmedim cahanda,
seni peri. Gerenin bağına hukukları, ajdarın şanları, gülgünün tari, görle bakramine, cennetin hümürü, huzuruma taat vermez, kuyuşun nuri, yüzümünde mağata. Allah'ın manzara yeri ayağından ümrünü oyun sol üç yerden vurdu. Peri ve ana sultanın yemişilik taşına ömürlük gidildi. Eğer senin gururun olsa, onunla dünyayı iyi minnice kurtarır. Şu an içinde dikdörtümde aşağı benim yer ağlam benim. Şu an içinde birbirine tanrılarımız tanrı. Büyük alimlerimizin, filozoflarımızın kımmatlı edem mirası, dünya sivilizasyonunun altın hazinesinden münasip ornu edildiği hormatlı prezidentimiz belirleyip geçiyor. Orta asırlarda merif, alimlerin, filozoflarının, şairlerin evert bir mekanı olupdur. Şolon in naybaşlarının birem Omar Hayyam adı bilen meşgul bolan Günnogur'un beyik felsefeci alimi, ussat rubagaçy şairi 1040-njy ýylda Nişapurda dogulýar. Omar Hayyam matematika, astronomi, lukmançylyk, dil, tarih ilmlerinden ören sowatly bolupdyr. Ol durmuş hakdaky oýlanmalara, ay ýyldızlaryň, günüň hereketlerine, asman bilen deminiň öýlara täsirine aýratyn üns beripdir. Omar Hayyam nerwde märik şanyň köşküne işlen döwründe oňa Günnogur'un iň baý kitaphanasyndan peýdalanmaga mümkinçilik dörýär. Ol ýaşan döwründe Ispahan'yň Merv obserwatoriýalaryny esasy alim hökmünde tananypdyr. Oň mälik şahy üçin 1074-nji ýylda düzen Aýun hasaby taýyklygy boýunça iň kämil kalendar hasaplanýar.
Bu kalendar häzirki döwürde ulanmayan Gregorian kalendarynyň hem ören takypdyr. Ol öz döwrüniň meşgul anymlary bilen pikir alşypdyr. Şeýdilen zamanatynyň görnükli anymy ýetişipdir. Günnogorun ulanymy Münnecim Omar Hayyamyň ilmi işleriniň gapdalynan ýazan 4 ýyl bolar wagty onu dünýäniň iň beýik şahirleriniň kataryna goýdy. Adamlar Biyada onun aklı kuşuydu. Dünya tegerevi bir bulundu. Allah bilevi. Zînatı karşı. Günnogorun iň meşhur alymlary orta asyrlarda merwe gelipdirler. Alymlaryň merwe ýygnanmagy şäherde uly kitaphanalaryň döremegine getiripdir. Şo döwrüň häkimleri sahylyk bilen alymlaryň işlerine şeýle-de medreseleri saklamak üçin ummasyz serişleri goýberipdirler. Merw kitaphanalary barada meşhur arab alymy Yaqudyň men Merwden çykyp gaýdamda bu ýerde uly kitaphanalaryň 10 tanty bardy. Men bütün dünýä aýlanyp şular ýaly baý hem ajaýyp kitaphanalary görmedim. Men ol kitaphanalary bolan söýgüm ähli şäherleri unutmaga mejbur etdi diýen ýatlamasy dogrudanam gadymy Merw topragynyň baý ilmi medeni hazinasynyň bolanlygyny ýangadan tekrarlaýar. Dokuzuncu asryň başynda Halif al-Mamun Merwe göçüp gelipdir. Tarihçilerin aýdyşlary ýaly bu döwürde Merw öz taryhyny ören ajaýyp döwürni ýaşady. Halif al-Mamun Merwde ilim bilimiň ösmegi üçin ähli mümkinçilikler döredipdir. Ýurdun ähli tewtini her bir adamyň sowatly bolmagyny gazanmak üçin göçme kitaphanalaryň işini ýola goýupdyr. Hiç bir şäher, şeýle köp alymlary, meşhur dana danışmentleri dörden dörünleyip öňünüp bilmek diýen cümläni ýografy ýa-da öz ýazgylaryna bellek geçýär. Orta asyrlarda ýaşap ilmi eserler döreden alymlaryň köp sanly awtorlaryň işleri benim ömrümde gelip ýetmedi. Batybalçylykly ýörüşler, müňlerçe ýyllap gurulan, orulup saklanan ilmi we medeni gymmatlyklary ýok etdi. Muňa bütün günnogor sivilizasiýasy gaýry galmamakdy. Ulu tarihli ajaýyp mekanyna ýük ýadyran kerwenler alys ýurtlara sary rowana barýarlar. Olar inni barjak ýurtlaryna Merw hakynaky uzun bir söhbetleri alyp barýarlar.